heyecanlançı. Ye gongşi. Oturman gayet. Otur ne diktiron rötjangmi. Yok olmaya daylan. Gogu ya ne molly? Eşitmedin mi gayet sen? Şun havarlağı gongşten. Eşitmedin mi hiç? İstemok. Bütün o eşitiptir sen eşitmeyişini. Men alaysimi. Ova. Ne molly? İyilen eşiteninden menden eşiten oldu. Manga değişlimi. Vay sana değişlik olmadı. Ben size gelirim bakayım. Ya özüm eşitip bara. Yüreğim yarılı dağı. Şonyal korkunçmu gayet. Korkunçrağı öde. Onu aytma aytana gongşi. Yo, Yüreğim ervet dolarla. Yo aytmasam yüreğim yarılıp var ya. Söyleme. Qoңşarılıkta aytmasam o derler. Oğulağı benim istmesem mara bir hili ervet olacak gelecek bol turna. Ayt aytana. Ne edip aytsam bilem o. Ne edip aytsaňy bilen ok. Bir öyden gelip çıkıp sen eşitmeyişin kıysana. Ne meni istmen galyan gayet. Ol neme? Neme? Ol İpen ağa. Hawa? İpen ağa var ha? Hawa? Harpın ip bilen okmuş diyorlar. Çınmış ol. Vay goş. Koy bana gongşucan. Men bilmele deyip bilmesen yerden taptın hep bu zatları. Vay ayda oturuna bütün o ayt ya deyip. Bütün o nereden bilýärmisin? Nereden çıkan zat bu diye? Vay han hoğun İpen ağa eşekten yıkılıp dur ha. Hawa? Ana sonra harpını yitiriptir. Kim aytdy gaýda ony? Vay dikka aytdı. Vay dikki nereden bilýärmisin? O dikkada pot düş aytıptır. Potdiş nereden bilýärmisin ony? O pot düşe de atacağını aytıptır. Atacan nereden bilýärmisin onu? Atacağını. Atacağını cücür aytıptır. He o sakır şukur. Hawa. O sakır şukur nereden bilýärmisin ony? O da çara aytıptır. Onda çaraga nereden eşitipdir ony? O çarağa da var ha. He. Lakka aytıptır. Ondan oňa? O lakka da İtalmada aytıptır. Ondan oňa kim aydanmyşyn? İtalmada mı? Hı. İtalmada. Aman ul aytıptır. Aman ul aydypdyr. Hawa. Aman ul nereden bilýärmisin ony? Vay aman ul da qoňşusy toht aytıptır. Toti? Hawa. Ýa-da şonu kim ýaýradan, şonu kimden çykandygyny aýtsana maňa. Ay Şu bark gaýdaýyna men. toht aytıptır diýip ayda oturma. Totumu şon tapan. Toht aytıptır tohtu. Men ne bilemem toht aytdy diýdiler. Toti. Ağa ýoklagy. Men biläýmeli ağa. Epeni bilen gürleşýän men. Gürleşýän mi? Gürleşýän. Bir harpyn diýämi? Diýenlerler. Eşitdiňmi özün? Eşden ýalaga borup durun bir hili. Ağa heyecanın şu. Hawa. Bu ipen ağa ir bilen bir ýerige gidip barýardy. Oturmagy gitdi. Hawa oturmaga gitdi. Hawa. Şonu oturmana gitdiýän diýdimi? Ha? Bir jymyt. Ýok. Ana. Ot ýygmaga barýan neydi? Ana. Diýip bilýän bolsa oturmana barýan diýerde. Diýerdi. Ha. Gaýo. Ha? Ipin üstayda. Gidip soralım onu. Ýür. Men bu zatlar ýöne goýmam. Anıqlaly. Diýenler şol. Bütün ýyl aýdyp Diýenler, o diýenler. Ýür. Oturmun toti. Hawa, geldiňmi hakady? Ha gelmesine geldim oraya bir bela satastım o. Towa, näme boldy? Ne molly. Men odun yıkmak gittim bilýän ha. Hawa, dogrudan sen han oturun. Odun koyup qaytdım şaýerdə. Näme boldy? Ne molly. Ana ol goňşy tanmal. Ha. At satastım aňa. Bir edenim haýys etdim bir odunumy gaýrat etdi arkamy hop etişdiýdim. Qoňşarylykda bolmagan? Hawa hop etişdiýdim. Ha. Olam hop etsen üçin näme berjek diýdi. Towa. Ha, menem histat diýdim. Ana bar diýenmä şol. Şo histaty berip satasyp günüme goýmady. Hissaty sen oňa ne edip berjek? A benim şeydiğimde ben nädip bereýin o histaty. Senin hissat verecek değil deyip aytmalı değil la. Däme diýeň men. Meni kırma hissat verecek deyip. Ona gittim epenin anne gidip yörtüp ertdim de. Hawa. Hani epen söýdi. Çözdü mü? Ay gaty gowy söýdi bu meseleni. Vay. Ay aýdyň etde. Hezilleri daýdym da. Bizim oğlanın bağıtı gelin bağıtına şu Allah. halen epen nağa var ekin. Ay aýdynyň hawa berden gaýtdy. Onaň men döwek döwmäge gitjekdi gaýtdym o ýerden onnem oňa da git. Ya dadım su sattım çay çenlik gaýtdym. Vay. O tenem bir alaçet en hap alaçalar ho alaçet dip nämeten aýyny maňa da goýmadyň aýol alaçet dip. Dur var kakatı. Bu ağlatı dip bana konşap toy koşan bana köşeklü düýämiz var ha. Ha? Şonu el dip gurleşdikine birini düýä dakar Oh. birini köşeklü dakar. Onu. Amaňadan ha teňe çykdat oklaşdyryp çykapdylar şey Ha. dakar tuolin. Ana. Ine
Nähile mol Sen qoňşyň toy diýip sen o men mallan çykarýan. O ýatağa osatýan o düýen koýjak akjak diýip sen. Toňgoşun etmeli wara hakaty. Ay her toýda düýen koýjak etmeli moňa. A bir de üstümden etýän gelýän zat boram bak. Hakaty. On sen sen näme etdiň bolýan? O gudog denlerine de sana aýtmadylar olar. Ýadyny düşünýärler da hakaty. Ýadyny düşünýärler. Ýatlaryny düşdüler. Maňa aýtmak näme gerek? Men hol owaň çetinden gidip barýarlaryny gördüm. Nira barýarlaryny eýýän bilýän. Ýady bolmasa öýde saçak alyp taşaryk çykdylarmy? Şolar bäbi gutlamaga barýarmy? Ýa-da gudoçylyga barýarmy? Gelini gutlamaga barýarmy? Men derrew bilýän. Maňa aýtmak gerek däle. Men gördügim boldy, depdini ödüm bilýän onu. Ýöne bula alajaň gulena sen diýýän bolmaz. Diýe daňjak niýetim ýok. Ha. Nabi kapymyzda oturan oğluklu geçimiz var. Ha, o. Birle şoňu daňar. Beýleksine oğlucugyny daňar. Amyň içine de bir tengecik salyp bir goňşyň eline tutdurar. Ana onuň bolýa. Bararsam bolin jarçy ýygyrar. Ana ha goňşuda çary köşekli diýe getirendirle ho dip ýara. Bir oğluk getirene geçi getirdi diýe. Onu bolýa. Tele koyun getirdi de qiýgyra. Bir zarçy bir ulolupma kädiýeti bar. Seyt ýokdan mallan çykardyň. Menem şo zarçynyň ulolup qiýgyrýan düýetiniň gurruny edýän. Sen aňyrdan alýan. Ay, kakady bolmaga. Ýöne bara şu kakady. Anaýan ulgoň şamagry gaty içinden getiren o. Ýene üýse olar, näme? Ýene üýse. Ýa pisme bisip duran eken. Ana aýtdy, ana bir üsmelen abar. Bardım. Ha. Vay goňşy oň boldy, gudaçylygy bar ýa diýdim. Şey dip ýüzüme çykýaryp durdy da. Ýok diýdi. Aýtmajak bolýa. Awa, eýle kogulyny gudurjak durur. Aýtmajak bolýa, menem derrew bildim. Sen näme bilmeýän gaýtmardın. Goňşy diýdim. Şeyledir diýdim. Ýok, asyr diýdi, bir ýere gitdi diýdim. Gidip bilmeýär diýdi. Men özüm taňa ýollaş bolaýyn diýdim ama. Men derrew ýollaş bolup şu duran ýerimden gidip Onu aýtdy, ýok diýdi. Gitmejek bolýa. Ay ýok diýdi, asyr geltirmidi. Ondan ugry dur gidäýär, ýöne soň gitjek diýdi. Menem onu goňşulara aýtışdyryp çykyn, sen gudaçylyga gitjek bolmaň, saňa toý goşant bolar, ýene bir zatlar bir oba aýlan çykyn. Ýok dur diýdi, häli gideýin, guda bolyn, ondan aýdyrdyň diýen bolýar maňa. Ýöne diýe häzir agtyklar geljek, goňşular geljek diýe. Şolara diýe pisme bir oturup bir çaý içerýär, pisme diýen diýdi. Menem bu işeýle onu kömek edeýin diýdim. Barten gaýdy ber, men häzir taňa pisme paý ugrada aýyrdy. Ugrada diýdimi? Sen bana keýwan şoňa ananyp gaýdy berdiňmi? Toy paý alman. Aýdyrmy hakaty? Berekleşdim de durdum teredip. Ana ho bağlığın içine geldim de vara şey dip teredip durdum. Pismeni bisirdi iki göden men tarafta karşı teredi ya şey dip. Oy menem mara menne. Hay teneme alman gaýtmardın. Otoran kişi boldum, yorun kişi boldum. Ak deşejigimde aňyrky çiýle akydip örplen boldum. Aýlan gördüm. Ýöne gördüň olarda. Gördüm olarda. Inne haçan taçagy dolap uğrarlar kadet. Gitmediler. Ondan kim aýda? Ýöne onu da diýdim. O heýjan öňümden çykdy, oňaýtdym. Ondan o zandyk öňümden çykdy, oňaýtdym. Şu amanguller bugün erte gudaçylyga uğramasa meňem zat bilmedigim diýdim. Kakak. Men ananlar. Näme inanman men dogrymy aýtdym. Ay hola sen yalan ýokdur. Pismeni getirdi ölün çaýyň ataýyn. Onda yer şu çaýyň ýanyna barada çaý içeli. Ýöne sen şu oduryň çölde goýup gaýtmaň bir bolmandy. Ay ýana sataşdym haw men gaty suwsatym çaý içedim gitdi. Ýör han bir çaý bir çykdy. Demlice dur çaý. Ýör han demli boldy. Üstüne batyryp goýdum. Kakady bar ber häzir barýan. Ömür häzir barýandyr sen kim ýerinde. Olar heýjan bilen Gülşat bir zatlarym hymydatmy gurleşýärler bolýar. Kakady bu zatlar öýe sal men häzir gelýän. Kakady? Otursyňmy? Hawa. Otursyň ha? Hawa. Otursyňmy kakady? Hawa diýene? Epenaga. Salam elik. Amanlyk bykegim, taglykmy? Şükür gow gezip ýörmisiňiz? Hawa. Gow meselem.
Oturay görsen. Otur. Yine. Heyecan. Çok dışında. Valla kakası İyi ne? Ha, Ha sen oturmağa gidecek diydin ha. açan. Hele öyden çıkıp kaydın da oturmağa gidecek diydin ha. Yığmağa mı? Hav. Yo ormağa diydin. Asa yığmağa gittim de. Ondan orcak diydin ha. Yığdım da. İpen ağa, Ha. bu orlanok mu ne mi? Hav. O yığıl ya, keyif yığıl ya. Yığdım arkayın ol. Arkayın ol heyecan yığdım. Yığdın. Ol İpen ağa diyene. Ha. Bu men yollasın görmedin mi? Hav. Yan gel gitti. Tıkkini mi? Hav. O tikkini. Yani Yine- ovada başka diyelerdi. Hav başka adam tutyalara şun adın başkaça tutyalara. Ha bir tıkkı diye sonra. Yo ovada Tıkkı yine tıkkı da. kinci adı var tutyan Hav. adı var şun kakası. Ne mi deyip tutuyor? Hakikat var ha. Ha bir daha sonra tıkkı diye. Bu kakası bir ovada yaşıyor ha. Benim son niye ne? O Tıkkı diye. tikkin ağız var ha. Kim? O ağırda yaşayan. Hav. Uy, aman olun yollasın. Şun adı ne mi? Adı ne misin? Şun. Ay bir de aman olun yollasın diye ya. Yok gelli yönün on adın ömünden ırkart bilen hasta ya. Ha? Irkart bilen hasta ya gelli. Hav. Ne mi? Geldi diye tabi. Geldi Yo. diye. Gilli. Yunu doladı var Hava şun. doğladı. Aşo doğladı son geldi de. Hani- Geldi. Dün düğü kop var ya adını da. Hava. O köprüyün üstünden. Hava. Hemen üstünden neydi? Ne ben sana neydi kon? Hemen üstünden. Geçiliyor Pa yapılın. Vay. Ya şöyle geçiliyor da payı Hav. pulli diye yunu. Başka da adı var şun. Hav. Şöyle geçip koyuyorlar ha. Aşo pa yapılın hiç git yasa. Hava. Onun şu tayda mama nece tam dıra yapıp durdu. Hava yapıp durdu. Neme yapıp durdu? Yap. Yara şeydi Hava. kakati. Lan. Yo başka çaydılyan hile var kakatini durtup gelme yara şunu. Külçe. Külçe de ne? Heyecan olsun. Ne mollay size Siz bu? ot yığın. Haya pıllan için. Onun dıkkı gelsin. O zaman gideyim. Gidi işim ken. Otur Yok. içtik gitti komşu. Yo işten yal oraya gideyim. Sağ otur. Ne mollu? Kakatı mafkare diyen de. Ne mollu? Mafkare. Ne mollu? Kakati. Ha. Min sana var He. ha. Şu kesirden bu tak pisirtlerine. Kesirden ha. Yok. Kediden. Kakati. Kesirden. Kediden. Kesirden kakati. Kediden. Kakati insan kısaydın mı şey? Yo yine var. Etli utam. Kakati. Otlu utam. Hiç de adam yok. Otlum yok, etlem yok, hiç de adam yok. Şu aydın çan hiç de yok. Ne mollay sana bu? Ne mollay köpürü di. Ol asır di. Ol çörük di. Ne mollu ho bu size? Ne mollu vay? Komşu! Vay. Didi komşu didi. Ne mollu Türküş di. Ne mollay sana? Kakati yazır değil mi? Oho vay bunlar ey. Ay bir oyun eden var para değil bile mok değil mon var ho. Ey yam o vay ayra da ayıptırlar ha ho. Ay heyecan çörük getir çörük. Kesirli utap.